Çeşmelere göre Türkmenistan'na häkimiýetiň haramdagdan öz oglunu monarhiki usuluna üýtgemeginiň öňü sirasynda dem gysma ýokunç keselleriň alamatly adamlaryň sany köpeldi. Ýurdun hemme künjeginde Ahal, Balkan, Daşoğul, Marı we Liwap vilayetlerinde kesel ýokuşan çağalaryň sanynyň köpdigi mälim mesele. Ila howsula düşdi. Döwlet özüne maliýe taýdan üpçün ýediýän hassahanalarda kesellänleri dermanlar bilen üpçün etmeýär. Şol sebäpli lukmanlar hassalar üçin zerur bolan dermanlaryň sanyny ýazyp ellerine bermäge mejbur bolýarlar. Etraplaryň birine ýokarda agzalan hozraşşot hassahanaň içinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň keselhana berkedilen kuratoryň garynlaşyny koronawirusyň ýeňil alamatlary bilen keselhana ýerleşdirdiler. Lukmanlaryň bir görüp duşan ahwalatyny içine sygdyryp bilmän zeýlenni. Göz öňüňize getirip görüň. Bu haýwan baş şepagat uýasynyň otogyny giyirip öz pulumuz bilen satyn alan dermanlary saklayan şkafyň içinden çykaryp hemmesini garnaşyna eldi. Binäme bolýar? Biz onu öz pulumyzyň hasabyny bejerdigimizde sebäbi hassahanada derman ýok. Ondan hem has beteri kislorod balonu hakykatdan mätäç adamdan soruman alyp öz garnaşyna akidip berdi diýip Lukman gaharlandy. Haramdagdan häkimiýetiň monarhik usulyny ogly Serdar Suşaga berilmeginiň anyk alamaty bolup duran keselhanadaky hökmranlyk durmuşyň halk üçin ansat bolmajagynyň aýdym misalydyr.